Gepleýär Azatlyk radiosu. Öýüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde hepdäniň jem bilen men ýoguşan Nurwan. Bu hepdäniň esas temalary bir tarapdan Türkmenistanyna başlanan 500 günlük atly ýörüş, aýratyn uly meçherde tutulan neşe maddalary bilen bagly. Ikinji tarapdan Türkmenistan Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň din azatlygy boýunça çap eden ýyllyk kasabatyny aýratyn alada döredýän ýurtlaryň sanyny galýar. Halkara pul fondu bolsa, nevit gaz narhlarynyň ardanlamagynyň we daş töwerekdäki ykdysady kynçylyklaryň türkmen ykdysadyetine mazal täsir ýetirenligini aýdýar. Şeýle-de bu hepde iň köp tesir ýazylan okuçylaryň arasynda iň kän çekişme jedel öreden temamyz türkmen familiýalarynyň ýerine goşulýan urus goşulmalary owa barada boldy. Odaly resmi Aşgabatyň pensiýon we uny sagdyrlyk we bagtyarlyk aýynyň tamamlanmagy, Aşgabatda geçiriljek ady öýünlerine 500 galanyna başlanan atly ýörüşini nazara aýlalyň. Prezident Berdimuhammedow bu ýörüşe ak pata berip Türkmenistanyň we türkmen sportynyň awraýynyň has ýokary göterilmegini arzu etdi. Goý dünýäniň sport aleminde gülläwesen ýurt hökmünde ediz watanymyz hemde türkmen sportynyň awraýy has hem belendi götürsin. Emma bu atly ýörüş barada halkara medeniýetine çykan habarlarda türkmen rejiminiň ady öýünleriniň öňünden müňlerçe adamyň jaýyny ýykanlygy ýatladyldy. Türkmen hökümetiniň odalky ministri görnükli atşynas Gelli Karizow bolsa 500 günlük atly ýörüşiň göz boýagçylyk üçin geçirilýändigini öňe sürdi. Kardeşim Gödeliň Gelli Karizow bilen geçiren töhbetdeşliginden bir öýle bilelikde dinläliň. Umuman sizin pikirinizçe 500 günläp türkmen atlarynyň gatnaşmagynda tutuş ýurduň içinde ýörüş geçirmek ya gederlenç etmek nämäni görkezýär, näme üçin edilýän? Şahsiýet pikirime görä bu atlaryň hemmesi türkmeniň tähmi mara, binamysa günne bayram. Bir ahalteka atyň ýagdaýyny hakykatda bolýan zatlar İngiliz atlaryň çapyp ýörün ýagdaýyna bir ahal tekatyň awraýyny dowlanyp näme diýjek bolýar. Ine onu düzeltdim, ine şuňmana har. Onu at gerekkel ama at ýörüş gerekkel. Men prezident hatda gurrun edýän. Atyň ýapalan gerekkel mo. Bir ýöne şu tawus goşun gurulýanak bir çol owudun daşy bilen bütün gurulny ýapyp durun, uyruk. Bir 500 günläp näme etjekkä bir ýurt içinde aýlap bu janawarlary. Owadan owa, vilayetden vilayeta 500 günläp halkyň öz aladasyndan, kynçylygyndan ünsini sowmak üçin. 2017-nji ýyllaky Aziýada şol karalykda hiç zat täsir bermesin diýip şu özüne talap edýän wagty bir. Ýa-da bol Türkmenistan için näke fakirlik geçirecek bol 5 günler 50 günün içine geçýär. Elbette bu töhbetde aýdylanlar Gelli Karizowyň şahsy pikirleri. Türkmenistanyna başlanan atly ýörüşiň mundan odalam ýygydan geçirilýän köpçülikleriň çäreler, ullan tutulýan toý dawaralar, bayramçylyklar, saat söhbetlen tanalýan ýurtda şu wagtda senli planlaşdyrylan iň udyň möhletli çäre bolup ýörüşe gatnaşýanlaryň baran ýerlerine adamlar mezuri ýagdaýda işden okudan goýmagynyň mümkinligi saklanýar. Öýdem bu çäre Türkmenistanyň ykdysadyetiniň peselýän wagtyna gabat geldi. Azatlyk radiosynyň web saýtyna ykdysat temadan halkara derejeli ekspertleriň aýdýan pikirler hem has köp okudy çekýär. Halkara Valyuta Fondunyň türkmen ykdysadyety barada çap eden maglumatyndan bir bölegi kardeşim Muhammed Tahirden bilelikde dinläliň. Kafkas we Merkez Aziýa sebitindäki beýleki ýurtlar ýaly daşarky sarsynlar şol sanda energiýa narhlarynyň hemişelik peselmegi Türkmenistana çynlaky täsir ýetirdi diýip Halkara Valyuta Fondunyň Aşgabatda sapar eden messiýasynyň başlygy Boýran Rutaryň 2-nji maýda ýereden beýanatynda aýdylýar. Ol 26 we 29 aprel aralygynda Türkmen paýtagtynda saparda bolup uly hökümet resmileri we diplomatik jemgyýetçilik bilen ýurduň makro ykdysady ösüşi, öňde duran ykdysady synaglar hemde ileri tutulmaly meseleler barada maslahat etdi. Nebtiň hemde tebii gazyň bahasynyň azalmagy we ortaýetdäki ykdysady çökünlük Hytaýyň ykdysadyetiniň haýallamagy we Amerikan dollarynyň esli gymmatlamagy bileleşip Türkmenistanyň jemi içerki önüm ösüşiniň 2015-nji ýylda 6,5% çelli aşağı düşmegine sebäp boldy diýip Reuters'ň beýanatynda aýdylýar. Şolum bilen bir wagtda Türkmenistandaky ýagdaýyň sebitdäki beýleki ýurtlar bilen deňeşdirilende ganymatdygy, emma 2014-nji ýyldaky 10,3% ösüşden häzirki derejä düşmegiň mazaly peselşi görkezýänligi bellenilýär.
2016-njy ýylda henizem uly maýa ýatyrylýandygyna garamazdan oglowodrot ykdysadyýatynyň ýene biraz haýallamagy mümkin. Energiýa girdijileriniň azalmagy netijesinde import edilýän haritlaryň düýpli kemeldilenligine garamazdan häzirki hasap defisitiniň 2016-njy ýylda jemi içerki önüm ösüşiniň 13%-ne çelli giňemegine garaşylýar. Ýoksa 2015-njy ýylda bu görkeji 12% bolar diýilip hasaplanypdy. Türkmen häkimetleri daşarky şertleriň yaramazlaşmagyna işçiň jogap berdiler. Olar 2015-njy ýylyň ýanwarynda manadyň hümmetini peseltdiler. Investisiýa harajatlaryny we subsidiýalary kesdiler. Oglowodrot däl ykdysadyýetin salgyt girdejilerini ýokarlandyrdylar. Bank pudagynyň düzgünleşdirilmegini we gözewçiligini güýçlendirdiler diýip Halkara Valyuta Fondunyň beýanatynda belirlenýär. Mundan başga hökümetiň hususy pudagyň eksport edilýän haritlary we daşardan getirilýän önümleriň ýerini tutjak önümleri öndürmegini höweslendirmegi begençli sebäbi bu strategiýa gelýän ýyllarda ýurt içindäki önümçiligiň geriminiň esli giňemegine getirir diýip Halkara Valyuta Fondy hasap edýär. Halkara Valyuta Fondunyň mesiýasynyň topary Aşgabatda sapar mahalynda hökümet we bütün dünýä bank tarapyndan belirlikde guralan bäsleşiklilik konferensiýasyna gatnaşdy. 2016-njy ýylyň konsultasiýa mesiýasynyň 5-nji maslahatynyň esasy temalaryny aralyp maslahatlaşdy diýip beýanatda edilýär. Hormatly dinleyijiler, Muhammed Tahir dinlediňiz. Hepdäňiň programmamyzy dowam etdirýär. Türkmenistan resmi metduata aýdylmagyna görä neşe maddalarynyň bir kanun dolanşygyny neşe keşlige garşy ýygyderli göreş alyp barýar. Şol wagtda neşe keşlik, neşe sowdasyal, sosial problemleriň ol ýa-da beýleki ýurtdaky durmuş, ykdysady ýagdaýlar bilen baglylygyny, bu meselede diňe gadaganlyk, türme jazalary, döwlet propagandasy bilen üstünlük kazanmagyň kynlygyny aýdan ekspertler hem bar. Emma muňa garamazdan Türkmen telewizionyasy şu hepde neşe sowdasynda tutulanyň aýdylýan adamlar suwtdan jinayetçiler diýip atlanyrdy. Adatlygyň gysga wagtda iň köp okulan neşeli makalasyndan hem bir öýleği bilelikde dinläliň. Türkmen telewizionyasy çarşamba güni neşe gaçakçylygyna tutulan 10-dan gowrak raýaty görkezip, olaryň eden bir kanun işlerine ökünýänliklerini habar berdi. Bu telehabar Türkmen prezidentiniň Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň nowatdaky mejlisini geçiren wagtyna şeýle-de ýurtda çilimkeşlige garşy göreşiň bir aýlygynyň başlanmagyna gawat geldi. Türkmen telewizionyanyň bir kanun neşe sowdasy barada efire beren soňky habaryny 10 adamyň 10 erkegiň we 3 aýalyň atlar tuturup, olaryň towa edişleri görkezilýär. Şeýle dolar telewizionyada haram pişä baş goşan, bednewslige ýurulan ýaman pärli näkesler, naýnsaplar hökmünde häsiýetlendirilýär. Resmi tasdiklamaga görä bu raýatlar aýratyn ulum öçürdäki neşe teristelerini Türkmenistanyň çägine geçiripdirler. Emma hakykatda näçe kilo neşe maddasynyň tutulup alınanlygy, ol neşe maddalarynyň nähili ýagdaýda ýurda getirilenligi we nähili anyk şertlerde saklananlygy barada näme üçindir anyk maglumat berilmeýär. Şeýle-de habarda bu hili işe baş goşýanlaryň iki ýekedigi bir näçe gedek nygtalýar. Telewizionyada eden işini ökünýän adamlar hökmünde görkezilýän şahslaryň suud edilenligi ýa edilmeýänligi, olary haýsy anyk jinayet maddasy esasynda iş kesilenligi aýdylmaýar. Ýöne olar telewizionyanyň dikter tarapyndan jinayetçiler diýilip atlandyrylýar we bir kanun ýolu bilen edilen emlaklarynyn gozgolmasy edilenligi habar berilýär. Şol wagtda Türkmenistan Altyn asyr saýdynyň 4-nji maýda rus dilinde çap eden habaryny aýdylmagyna görä gurrun edilýän neşe gaçakçylary ýakynyna ele salynıpdyr we olaryň işi boýunça derňek çäreleri geçirilýär. Hepdäniň programmamyz din adatlygy barada söhbetlen dowam etdirýär. Dini meseleler barada habar çap edýän forumdaki habarlar gullugynyň redaktor Felix Körlüýüniň aýtmagyna görä din adatlygy ähli adatlyklaryň başy bolup durýar. Emma Türkmenistan bu meselede hem ýygyderli tankyd edilýär we Abbasanyň döwlet departamentiniň nowatda kasabatyny Aşgabatyň bu meselede aýratyn alada döredýäni gaýdyrly. Kardeşim Muhammed Tahiryň taýýarlanan maglumatyndan bir öýlew bilelikde dinläliň. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamenti tarapyndan dünýäde din azatlygy boýunça ýaýradylan ýyllyk hasabatda Türkmenistan düýpli alada döredýän 10 ýurdyň arasynda galmagyny dowam etdirýär. 2015-nji ýyla sinedilip 3-nji maýda çap edilen bu hasabatda aýdylyşyna görä Türkmenistanda geçen ýyl hem din azatlygyna garşy basyşlar, dini toparlara berk gözewçilik dowam etdirildi. Sanawy alınmadyk dini toparlaryň agzalaryna garşy dürli jeza çäreleri görüldi diýilýär. Raportda aýratynam hökümetiň dini toparlaryň içki
işlerine aralaşýanlygy ma'lum edilip, hasaba alynan dini guramalaryň wekilleriniň hem aň togurlyklaryna ýygy giderli hasabat bermeli bolýandyklary barada maglumatlaryň bardygyna ünse çekilýär. Döwlet departamentiniň hasabatynda türkmen häkimetleriniň 2010-njy ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň degişli idarasyna beren maglumatyna salgylanyp, ýurtda 123 sany dini toparyň hasaba alynandygy ma'lum edilýär. Emma şol bir wagtda käbir dini toparlaryň şol sanda protestant dini akymyna degişli käbir toparlaryň we Yegowanyň şaýetleri ýaly guramalaryň öwezlerini sanawy aldyrjak bolup eden tagallalarynyň şowsuz gutarandygy tekrarlanýar. Raportda ýurduň içinde dini neşirleriň çap edilmeginiň gadagandygy we şeýle neşirleriň diňe sanawy bolan dini toparyndan aşa sendura we gözewçilik esasynda import edilmegine ruhsat edilýänligi aýdylýar. Şeýle gadagançylyklaryň Türkmenistanyň raýatlarynyň daşary ýurtlarda geçirilýän dini çärelere gatnaşmak ýa bolmasa dini okuw geçmek üçin daşary ýurtlara gitmek mümkinçilikleriniň çäklendirilişinde hem göze ilýänligi raportda aýdylýar. Raportda mundan başga da dini wagt etmek ýa-da adam hukuklaryny goramak ýaly işlere baş goşýan raýatlara garşy dürli administrativ çäreleriň görülýändigi, şeýle adamlaryň tutsak edilen ýa ýurduň içinde sürgün edilen halatlarynyň bolandygy öňe sürilýär. Wujdan tutsaklary diýilip atlandyrylýan şeýle adamlaryň esasan Türkmenistanyň Lebap vilayetinde çöllükde ýerleşýän Seydi türmesinde agyr şertlerde saklanýandygy bellenilip, raportda Türkmen hökümetiniň şol türme Halkara Gyzyl Haç komitetine barıp görmäge ruhsat etmeýänligi aýdylýar. Hasabatda aýratynyn Birleşen Ştatlaryň hökümetine ýüzlenilip, Washington Türkmen hökümetine bu gurda basyş etmäge, Türkmen hökümetini dini guramalara garşy alyp barýan şeýle siýasatyny besetmäge, ündemäge çagyrylýar. Hormatly dinleyijiler, Muhammed Tahir dinlediňiz. Şu hepde Täjikistanyň etnik täjik çağalarynyň familiýalaryny owa ýaly Rus goşulmalarynyň goşulmagyny gadagan edýän kanun güýje girdi. Azatlyk radiosu bu temadan türkmen familiýalary we owasyz ýaşap bilermi diýen sora bilen ýürüýte forum açdy. Oňa gysga wagtda onlarça seslenme geldi we kardeşim tekrardan bu seslenmelere gysgaça nazar aýlamagy haýyş etdik. Kimin familiýalardaky ow we owa goşulmalary ulanasy gelmese onu ulanmasyn. Men şundan başlap özümden boljak çağalary milliligimizde gabat geljek ady dakmakçy. Goý bu işiň başyny men çekeýin. Bu Azatlyk radiosynyň familiýalardaky ow we owa goşulmalaryna nähil garaýarsyňyz diýen soraw bilen açan forumna gelip goşan tesirleriň biri. Özüni mert diýip tanıştyran okuyjymyz Orsun dakyp giden adyndan arasalanmak, onuň täsirinden halas bolmagyň ilkinji ýoly. Gaýrat edip aýryň. Gürjüler, Ermeniler Ors döwründe de Orsun familiýasyna alman oňdy diýip ýazýar. Berdi şady bilen teswirýadan beýle okuyjymyz aýrylmagyny iki el bilen goldaýan we hökümetimizde hem bu urda iş alyp barmagy çağırýan. Garry atamyda daklan owalardan diýmek isleýär diýip, ýurdumyzdaky etnik taýdan türkmen bolmadyk raýatlar erkin ýagdaýda öz milli familiýalaryny ulanyp bilýärke, biz ýagny özümizi ýurt eýesi diýip hasap edýän türkmenler näme üçin öz milli familiýamyzy ulanyp bilemdik diýen soraw keserdip goýýar. Tarihçi ady bilen öz pikirini ýazan okuyjymyz elbetde türkmen familiýalaryndan owa, owiç, owna diýen rus goşulmalary islesek islemesek-de ýeri-güýç aýrylmaly bolar. Sebäbi bu goşulmalar keseki halkynky. Biz niçedar kesekiniň familiýasyny ulanmaly. Bu gelşikli dälip ýazýar. Forumda türkmen familiýalaryndan ow we owa goşulmalarynyň saklanyp galmagyny goldap, öz garaýşlaryny galdyran okuyjylarymyz hem bar. Olaryň käbirleri goşulmalar aýrylsa, onu adamynyň ady bilen atasynyň adyny saýgaryp bolmajakdygyny aýdýarlar. Duşanbe günü açan forumda öz garaýşyny ýazan okuyjylarymyzyň käbirleri bolsa, türkmen familiýalarynaky ow we owa goşulmalaryndan öň çözülmegi derwaýsy bolan meseleleriň hem bardygyny ýatladyarlar. Hormatly dinleyijiler, kardeşim Sehranyň seslenmeleri syny dinlediňiz. Eýsem bu mesele barada siz näme pikirde? Türkmen familiýalary owsuz, owasyz ýaşap bilermi? Bize ýazyň. Şunuň bilen hepdeniň jem programmamyzyň birinji bölüginiň soňuna geldik. Ony Pragadak studiodan men ýogşan Anurwan alyp bardym we Nowaty Türkiýede kawarçymyz Döwlet Baýkany berýär. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň, hormatly dinleyijiler.